Mehriban iyileşler, edi tomaşaçılar. İçi tüyüçte de azap ardıgulary beslenen ardıgulu gutly bolan konsertinde gelip gowuşmak dowam edýär. Ol gutlylarda iyileşlermeden mehirli hoş ardıgulardan düzülen duygularyny, ardıgular konsertimizin üstü bilen öz ýakynlaryna ýetirmek isleýärler. Bizem olaryň şatlygyna, bagty produktlaryna şärekdeş bolup, diýarymyzyň dörlükün jogyndan gelen ardygyly gutlyglary okamagymyza dowam edýär. Ine mehribanlar bu gutlamada Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Aslan Niýazgelli Fidoglaryň bilen maşgalat ogul bayram gelenjek gyýylar ogul Bäbek, ogul Jeren, ogullary Kerim, Berdimurat we ähli agtyklar tüýsüreginiň mehirli gutlap, oňa ýaş Berkjan taly gardy edýärler. Şeýlede Daşowdy welaýatynyň Könrügenje etrafyndan Kakazan Gurban Mädif Kakady mekany doglan güni bilen mehirli gutlaýar. Lewap welaýatynyň Dargana etrafyndan Edip Öwedif Türkmenabat şäherinde ýaşaýan çykyny Gurban Genjiýew 49 ýaşynyň dolmagy bilen maşgalak dalarynyň adyndan mehirli gutlaýar. Şeýlede Ahal welaýatynyň Saraxty etrafyndan Öwliýaguly Esenif 71 ýaşynyň dolmagy bilen ogullar Şeýh Murat we Parowşun Ýusup gyýdy mehri agtyklar Sapar Murat, Serdar Gurban gelini Bagtugul Agtyk gelini ogulşaryny we ähli ýakynlar tüýsüreginiň mehirli gutlaýarlar. Daşowdy welaýatynyň Daşowdy şäherinden Merdan Galpak 50 ýaşynyň dolmagy bilen Jigiti Parahady bolsa mehirli gutlap, oňa odak ýaş Berkjan taly ardy edýär. Ine bu gutlamada da Hudaýnazar Hydyr 86 ýaşynyň dolmagy bilen gyýylar Maýa, Maral, Maýsa, oğlum Murat agtyklary çoğuluklar tüýsüreginiň mehirli gutlap, oň üçin bir aýdyma isleg bilýärler. Ahal welaýatynyň Tejen etrafyndan Halil Mehmedov bilen maşgalak dalalar özleri üçin bir aýdyma isleg bilýärler. Lewap welaýatynyň Taýyat etrafyndan Abdurrahman Merdanov maşgalak dalalar üçin bir aýdyma isleg bilýär. Şeýlede Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrafyndan Şatlyk Ataýew 40 ýaşynyň dolmagy bilen maşgalaty Şirin gyýylar Mahym, Mehri, oğul gerek Maral, Nagmat, Mehek, Kakada Annegellaga, Ejet Altyntäç genejejigiler Cemal, Gowper, Aýwedel, Aýna, Ýazmurat, Öwedgelli daglar tüýsüreginiň mehirli gutlaýarlar. Mar welaýatynyň Bayramal etrafyndan Oradgelli Paýdy 28 ýaşynyň dolmagy bilen Kakada Filgellaga, Ejeti Cemal geneje, Dogany Annegelli, oğul Orad, gyýdy Orad Nabat, ýegenleri Ýusup, Miýwe daglar tüýsüreginiň mehirli gutlaýarlar. Bugünkü ardyguly konsertimizde ýanglanjak aýdymlar hem siziň şatlygyňyza şatlyk paýlasyn. Dinleň, lezzet alyň mehribanlar. Aslı pek gowhurdy merret, kaşlaryň ýaý bagtyhan, sallanıp öýden çykanda eleme taý bagtyhan. Dostuma gocak açyp bollugyň jaý bagtyhan, aklyma talan talyp hoşumny allyň bagtyhan, bagtyhan ýar bagtyhan. Sallanıp öýden çykanda men neler zanyrym, ýüzüň görmäge zar men bir zaman Pasylyamyna durmaz, geçti dünýä biderek. Görmesem gamdyr bugünim, şad eder sen bagtyhan, bagtyhan ýar bagtyhan. Köp welaýatlaryny gezdim, görmedim seni peri. Görmedim sendey peri, senden öwe ýokmy darym, iki çeşmeň röwşeni. Giyinip laly merjeni, dakynyp altyn deri, bir zaman sallanıp hoşumny allyň bagtyhan, bagtyhan ýar bagtyhan. Döwletli dewranylerim bar, ýok sözümde bargylap,
Yüreğime dolarını verdin, bağrımı da paralar. Bir şahir kurban bugün, çıksam sana ümmet dilem. Kanda kalın könlüme ödün alacet, Baltıhan, Baltıhan yar, Baltıhan. Baltıhan yar, Baltıhan, Baltıhan yar, Baltıhan. Merhaban ýerleşler. Gepleşmede hasy işden gatnaşyň. Sebäbi gepleşmede arduly jaňlar adly sahypamyzda höderleýär. Bu sahypamyzda biz ýerleşlerimize jaňa ders hemde gutluglaryny ýaýlymda ýaňlanýarys. Muňa şeýle gepleşmede ýaýlyma gidip duran portady 0500 belgimizde has köp SMS uratmaňyz gerek. Hawa merhabanlar. Edil şu portatdan SMS-laryňyzy ýolla beriň. Sany ulgamyň kömegi bilen biz gepleşmede hasy işden gatnaşan ýerleşmede anyklar. Hemde oňa jaňa ders ýüregini wetsen arduwlaryny bilelikde eşler. Biz siziň SMS-laryňyza garaşýar. Häzir bolsa getmeşemizden geçen tanyny işden gatnaşyp, biziň 0500 belgimizde has köp SMS uradan ýerleşmede jaňa dep, oň arduwlaryny bilelikde diňälýär. Merhaban ýerleşler, edit tomaşaçylar. Edit arkadamyzyň bize döredip beren sany ulgamyndan peýdalanyp arduwly aýdymlar atly getmeşemizden içinde döredilen arduwly jaňlar sahypamyzda ýollanan SMS-lere bir näçesine biziň döredijlik toparmaz jaň edýär. Alo, salam. Salam. Biz Türkmenova tele ýaýlymynyň arduwly aýdymlar atly getmeşinden jaň edýär. Sizde bir näçe SMS ýollapsyňyz mümkinmi? Özüňizden tanıştyrsaňyz. Hawa. Men aşağı şäherden ýaşaýdy. Maraz durdy. Şoň Tügülen ayağıyım, kerim bulayım, sayım. Hemen yeğenim ve mazdanım doğramın orada. Eğer mümkün masaşaları, o kılaytımları yayına oyrarsanız. Köp sağ olun, bizim sizin jigileňiňizde, ýegenleňizde uzak ýaş berkçan targardy edýäs. Sağ olun. Sağ olun. Merhaban ýerleşler, edit tomaşaçylar. Biziň döredijlik toparmady biziň arduwly jaňlar sahypamyzda ýollanan SMS-den içinde bir näçesine jaň edýärler. Alo. Alo, salamu aleykum. Biz Türkmenova tele ýaýlymynyň arduwly aýdymlar atly getmeşinden jaň edýär. Siz bize bir näçe SMS ýollapsyňyz, mümkin bolsa özüňiz bilen tanıştyrsaňyz. Bala, men Askabad şäheriniň ýaşaýdy, Baýmyrat Muhammedow. Baýmyrat, siz bilen gepleşemediň üstü bilen öz ýakynlaryňyzyň doglan günlerini gutlap bilýäňiz ýa-da öz ýakynlaryňyz üçin bir aýdyma istek bildirip bilýäňiz. Sağ olun, men bu barbar aýtynda gulluk borny berdi benim Muhammedow üçin bir aýdyma istek bildirýär. Köp sağ olun. Bizem şol aýdymy ýaýlyma berýäs. Merhaban ýerleşler, edit tomaşaçylar. Biziň döredijlik toparmady biziň arduwly jaňlar sahypamyzda ýollanan SMS-den içinde bir näçesine jaň edýärler. Alo. Salamu aleykum. Salam. Biz Türkmenova tele ýaýlymynyň arduwly aýdymlar atly getmeşinden jaň edýäs. Mümkin bolsa özüňizden tanıştyrsaňyz. Men barwalaýatym ýaşaýdy, akawy durasy. Şeýle siz biziň gepleşemediň üstü bilen öz ýakynlaryňyzyň doglan günlerini gutlap bilýäňiz ýa-da öz ýakynlaryňyz üçin bir aýdyma istek bildirip bilýäňiz. Men gaýnymyň asy hem de maýory daýdamy asy çok ýaşaýdy. Hem de gaýrym mektebany, onu ýaşaýdy bu isleýär. Köp sağ olun, bizem siziň ýakynlaryňyza uzak ýaş berkçan sağlyk arduw edýäs. Edit ýerleşler, gaderly tomaşaçylar, gahraman arkadamynyň bize döredip beren mümkinçiliklerinden peýdalanyp, sany ulgam arkaly ýerleşlerimiň gutluglaryny size ýetirdik. Konsertimiz bolsa ýürekde ýerleşlerimiz üçin şol aýdym bilen dowam edýär. Diňleň, diňçalan. Akıl huşum senne, yüreğim senne. Indi seret aklı duygum senne. Sen yanımdan gidende can yok bu bedene. Şonum üçün bol yanımda her demde. Aların seni, söylerin seni. Yılgırdarın seni. Söz veriyorum sana, baht ederin seni. Soğud ederin ovadı dünyani. Ovadı dünyani soğud ederin. Ovadı dünyani men soğud ederin sana. Ovadı dünyani soğud ederin. Ovadı dünyani soğud ederin. Bir lele sevgilim benim, gel yanıma.
ele sevgilim menin, meni gıynama. Çekeyim nedeni dinle sadımı. Duysana sen halımı siladım barladım özüme bağladım. Görkün bilen dünyamı salladım. Söylerim seni terk etmemeni. Kıynamam heni sever yarın sana bahsederim seni soğud ederim ovadın dünyanı. Ovadın dünyanı soğud ederim. Ovadın dünyanı men soğud ederim sana. Ovadın dünyanı soğud ederim. Ovadın dünyanı soğud ederim. Bir ile sevgilim benim, gel yanıma. Bir ile sevgilim benim, beni gıynama. Bir ile sevgilim benim, gel yanıma. Bir ile sevgilim benim, beni gıynama. Gel yanıma, bir ile sevgilim benim, beni gıynama. Bir ile sevgilim benim, gel yanıma. Bir ile sevgilim benim, beni gıynama. Dertläňde gojaklap sypalap başyň burçlap pişirip ketip unaşyn. Gülgün ýa-da öwrüp bilýänler gyşyň ene mehribanlar, ene mukaddes. Bütün dünýäň enelerini söýelýän, ene taqdim edip sarpa goýalýan. Aýdymlarda mydam wasfyn ýaýalyň, ene mehribanlar, ene mukaddes. Edidileşer. Mehriban enelerimizi doglan günler bilen gutlap, SMS bolan illeşler bilen gutlawlar bilen kançarymyz dowam edýäs. Inahal welaýatynyň Akbuda etrafynyň ýaşaýjysy Rahim Gulmammedow ejeti Aýjaren gelinejän 40 ýaşynyň dolmagy bilen mehirli gutlaýar. Bu gutlawa Aýjaren gelinejän ýany ýoldaşy Murad aga gyýdy ejegul ejeti ogul sapar gelinejä daglar tüýsünden mehirli gutlaýarlar. Balkan welaýatynyň Magtymul etrafyndan Akka Çekirwany 46 ýaşynyň dolmagy bilen yegenler mekan, dayanç, şalar, begli dağlar tüýsüründen mehirli utlap onu odok ýaşardy edýärler. Ahal welaýatynyň Akbuda etrafyndan Änew şäherinden Nurgelli Qaqabaýew maşgalaty Diýip Jemal Aýdan 48 ýaşynyň dolmagy bilen, şeýle-de Aynur 8 ýaşynyň, Azyklar Aýdadan bolsa 4 ýaşynyň, Güldadan bolsa 1 ýaşynyň dolmaklary bilen utlap, olar odok ýaş berksan taýlardy edýärler. Bu ýaş arduwlara Nurgelli agan Qaqaty Bayram Merdaga ejeti Ejawaýdaýda oğullar Bayramgelli, Döwrangelli, Muhammetgelli, Qydy Aynur gelinleri Aýgül, Maýwedel şeýle-de ähli dogan garnaşlaryň tüýsüründen mehirli gutlaýarlar. Mary welaýatynyň Türkmen gala etrafyndan hurma gelinejän doglan bilen ýany ýoldaşy Annagelli aga gyýdylar Läle, Maýa, oğullar Batyr, Adat, Atyklary Suhan Merdi, Kemal, Melike daglaryň tüýsüründen mehirli gutlaýarlar. Paýtagtyň Aşgabat şäherinden oğul gerek Annaýewa enesi oğul Suraýdaýdan 70 ýaşynyň dolmagy bilen maşgalak daglaryň adyndan mehirli gutlaýar. Mary welaýatynyň ýolasyň etrafyndan Pelwan Akmuradow mehriban ejetini 70 ýaşynyň dolmagy bilen mehirli gutlaýar. Bu gutlaw on gelini Aýjamal Agtyklar şatlyk şagelli begenç daglaryň tüýsüründen mehirli goşulýarlar. Daşowda welaýatynyň Goda etrafyndan Guljahan 30 we ejeti Durduwul gelinejäni 52 ýaşynyň dogany hakykyllygyny bolsa 25 ýaşynyň dolmaklary bilen gutlap, olary ähli gowluklar ardy edýär. Bu ardy on dogany Gülşeren giýewleri Ýagşymrat, Perdentleri Muham Gülnar daglaryna moşulýarlar. Mary welaýatynyň wekil wagtlar etrafyndan Mejnun Orhan Muhammedow mehriban ejetini 50 ýaşynyň dolmagy bilen mehirli gutlaýar. Mary welaýatynyň Tagtabadar etrafyndan Oradgul Bäşim wany 56 ýaşynyň dolmagy bilen gaýnynysy Ýan Sultan gelinejä ýany ýoldaşy Atajan aga ballada dursun we ähli maşgalak daglar tüýsüründen mehirli gutlaýarlar. Daşowda welaýatynyň Türkmenbaşy etrafyndan Akçugul Gencebaýew wany 62 ýaşynyň dolmagy bilen ýany ýoldaşy Täçmä daga oğullar Merdan, Mekan, Maqsat gelinler desse, Mehri, Tulla, Humay, Gyýlar Şirin, Şeker, Ejeş, Aqsany, Atyklar, Aýşat, Babajat,
Hadina, tumur, rahat, maqam ve ähli dogan garnaşlarym tüýsüründen mählukdaýarlar. Ar welaýatynyň bayram aletramyndan Leyla şiiri we mamatyny dogluň güni bilen mählukdaýar. Bu tlowan gaýdylar Gülceren, Oğuljahan, Oğuljemal, agtyklar Leyla, Serdar, Çeper, Batyr, Pelwan, Parahat, Näzli, Mehri, Merjen, Mehrjemal we ähli dogan garnaşlary goşulýarlar. Edip dileşler, berkarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň mähraban denanlary bolan edip enelerimizi dogluň günleri bilen gutlap, konsertimiz aýdym bilen dowam edýär. Çağalık yıllarım düşer yadıma, minzeller dolunsa mehrem ocağa. Yüreğim beslenyer acap aydıma, yaşlık bägüllerim dolyar ucağa. Yüreğim beslenyer acap yaşlık bägüllerim dolyar bucağa. Etim san beşerip kılgınsa südi, qaymağından bide iyindi yerdi. Uluğa eştiler şol acayip hudi, atlı kucağa, kevemizin bide birin gülleri, kete dolun yaras mehrem ocağa. Yada salap şol mehreban ocağa, kete dolun yaras mehrem ocağa. Yada salap şol mehreban ocağa. Etimden beşerip kızgınsak südi, qaymağından bide iyindi yerdi. Uluğa eştiler şol mehrem hudi, kevendizi bağıra basıp söyerdi. Uluğa eştiler şol mehrem hudi, kevendizi bağıra basıp söyerdi. Arkadaq anamın bayda edinip, arkadaq pendini aydym edinip, maksatları muradyna yetirip, nesil gelýär ak ýollar aşmaly, berkarar watanyň bagtly ýaşlary. Çar ýan ýaýrap dünýäň ylmy öwrüni, ýagşyga ýar bolup haýra höwrüge, şan getirer diyarına döwrüni, golunny eýýamyň beýik işleri, berkarar watanyň bagtly ýaşlary. Edi dileşler, ardy umytlaryň hakykata öwrülýän, hasyl bolýan bagtyarlyk döwrümizde iýleşlerimiziň bize ýollan gutlaglary bilen konsertimiz dowam edýär. Aşgabat şäheriniň köşe ýaşaýyş toplumundan Şemşat Aman Nazarowany 22 ýaşynyň dolmagy bilen ejeti Akçagul genije
Doganlar Mekan, Guljahan, Aysat, Ogulsat, Yenejede Avadan Gödel, Yegeni Döwlet we ähli dogan garnaşlary tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Şeýle-de Lewap welaýatynyň Halaje etrawynyň aýna zamany we gyýdy tumar doglan güni bilen ene ýüreginden mähirli utlaýar. Utlaw on qaqaz zaman jigdi dökre Babat Perman ağa, Mamata Aynabat daýdalar Aýgül, Aqçygül, daýlar Aq Muhammed bayram daglaryny tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Mar welaýatynyň ýolatyn etrawynyň Gül Qurban Muradowany 21 ýaşynyň dolma bilen ejeti Arnawul geneje doganlar aýjeren ekidler mähri kuwat yegenler selviniýa daglar tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Ine bu utlawmyda hem Atamrat Halif 27 ýaşynyň dolma bilen ejeti Ogul Qurban geneje maşgalaty Nur Gödel ogullary Aýmurat, Emir, Gyýdy Melike daglara mosulýarlar. Taşawud welaýatynyň Göreğli etrawynyň Bahar Mered we dogany aýlary doglan güni bilen tüýsüreginiň mähirli utlaýar. Lewap welaýatynyň Halaje etrawynyň Gulewser Guwan Zywany doglan güni bilen qaqaty Aman ejeti Aknur, Ataty Perman ağa inesi Dursun gelneje Mamaty Jumagullaýda doganlary Mergen, Suray we ähli ýakynlar tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Merhaban illeşler bu utlamada bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýçysy Enes Annameňliwany 28 ýaşynyň dolma bilen ogullary Mergen, Aljan, Begjan, Zoralar Gulruh, Täzegül we ähli ýakynlar tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Ahal welaýatynyň Saraqty etrawynyň Islegberdi Begenç we doglan güni bilen qaqady Begenç, ejeti mähri doganlar Aýbelek, Ogulşyryň, Nurjahan, Äşe, Fatma Şeker, Oral diýip hurma daglaryny tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Taşawud welaýatynyň Gowada etrawynyň Wepa Durduýew 29 ýaşynyň dolma bilen qaqat Sarwa ýaga ejeti Saparul gelneje doganlar Miwe, Didar, Diyar, Aşgabat şäherine gulluk borjyny berja etip beren eskerjekdi Meret daglar tüýsüreginiň mähirli utlap 10 ýaşynyň udakjanyň sag bolmagyny ardy edýärler. Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ogulları duýolly we Agtygy Laçyn Esenowany doglan güni bilen mähirli utlaýar. Şeýle-de Mähriban illeşler Aşgabat şäheriniň Salihy doglan güni bilen Ataty Jumamurad ağa enesi Kümüş gelneje qaqady Berdimurad ejet ogul Jemal doganlar Gözel, Batyr, Gulnar, Nurany, Emine daglar tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Şeýle-de Lewap welaýatynyň Halaje etrawynyň ogul Nur Serdar doglan güni bilen dogany Sadyk gelnejede Gulşat jigler Süleyman Safa daglar tüýsüreginiň mähirli utlaýarlar. Dinlejeňiz aýdym bolsun, saat bolsun mähribanlar. Konserdimizin şu ýerine ýöretetiň istekleriniz boýunça ene şul aýdymy ýaýlyma berýär. Dinleň, lezzet alın. Başına döneyin canım, aşkında kalmadı halim. Akça yürekli, mana gerekli, fada akıllı edepli. Başına döneyin canım, aşkında kalmadı halim. Akça yürekli, mana gerekli, fada akıllı edepli. Züleyha, Züleyha, başa sallın ne tevda. Qara şarının kuyerde geleyde, bağışla can Züleyha. Ha, Züleyha, Züleyha, başa sallın ne tevda. Qara şarının kuyerde geleyde, bağışla can Züleyha. Yüreğime batırman teken, aksa yürekli, mana gerekli, fada akıllı edepli. Eyninde karmadı keten, yüreğime batırman teken, aksa yürekli, mana gerekli, fada akıllı edepli.
başa dallın ne fevda Qaraş yarının kuyerde geleyde Bağışla cahan Züleyxa Başa dallın ne fevda Qaraş yarının kuyerde geleyde Bağışla can Züleyxa Qaraş yarının kuyerde geleyde Bağışla can Züleyxa Ine mehriban illeşer. Konsertimizin bugünkü sahne berilen wagt hem tamamlanıp barya. Eger size diýakynaňyzy aýdym sowgat edip begendirmek isteseňiz, onu ekranyňyzda görýän 0500 gyýpka telefon belgimide özüňiziň SMS habaryny almagyňyzy ýollap bilersiňiz. Türkmen Hawa teleýaýlymyzyň ýollajak gutlawalarına garaşýar. Goýmudama watanymyzyň beýik ötüşleriniň, beýik ýeňişleriniň boşluk dökümine ajaýyp aýdym saatlarymyz belentden ýanglansyn. Goý siziň durmuşyňyzy gülük şatlyk bedesin. Hoş sözler, ajap mukamlar, şirin awadlar size ruhy lezzet paýlasyn. Berkarar döwletimiziň şan şöhratyny dünýä dolduran hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, döwletli işleri elmidama rowajlarsyn. Ine mehriban illeşler, şeýle ýaşy arzuwlary bilen arzuwlaýdy maratly konsertimizden bu edep geçirip turýar. Hoş, sag bolan.